Konstitusiyon toporun meclisi geçirildi. Bu toporun yanına ýene-de bir topor döredilýär. Türkmenistanda ýurdun baş kanunyny ta 8-nji gezek üýtgeşme girizmek üçin döredilen konstitusiyon topor 4-nji dekabrda nobatdaky meclisini geçirdi. Bu barada TDH habar berýär. Konstitusiyon toporun meclisine baş kanuny girdiljek üýtgeşmeler we goşmaçylar barada soňky 2 aýdan gowrak wagtyň dowamyny ýerine ýetirilenligi aýdylýan işler maslahat edilipdir. Bu topora Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň özi ýol başçylyk edýär. Toporun başlygynyň orunmasarlygyna 4-nji oktýabrda meclisiň başlygy Gülşat Mämmedowa bellenipdi. Konstitusiyon topor halk maslahatynyň 25-nji sentýabrda geçirilen meclisinde ýurdun parlamentini 2 palataly ulgama geçirmek babatda Türkmen prezidentiniň eden teklibinden soň döredildi. TDH-nyň maglumatyna görä 4-nji oktýabrda geçirilen ýygnagyň başyna prezident Berdimuhammedow çykyş etdi. Ol konstitusiyon toporuň netijeli işlemeginiň möhümligini belläpdir. Berdimuhammedow Türkmenistanyň meclisine konstitusiyon toporuň ýanyna ýene-de bir iş toporunu döretmegi tapşyrdy. İş topor resmi maglumata görä konstitusiýa girdiljek goşmaçylar we üýtgeşmeler boýunça gelip gowuşýan teklipleri öwrenmek we umumlaşdyrmak bilen meşgullanır. Prezidentiň çykyşyndan soň Türkmenistanyň meclisiniň başlygynyň orunmasary Kasymly Babaýewa söz berilipdir. Ol çykyşyny gödeňine tutulýan konstitusiýon üýtgeşmeleri Türkmenistana demokratiýanyň dawaralanmagy häsiýetlendiripdir. Resmi habara görä 4-nji dekabrda geçirilen ýygnakda başga-da bir näçe resmi çykyş edip ýurtda 2 palataly sistema geçmek boýunça gödeňine tutulýan üýtgeşmeleri magtapdyr. Berdimuhammedow çykyşlaryna 2 palataly sistema geçilmegi bilen kanun çykarjy häkimiýetde ilatyň ähligatlygyny wekilçilik ediljekdigini öňe sürýär. Ýöne yerli we halkara synçylar Türkmenistanyň konstitusiýasyna girdilmegi gödeňine tutulýan üýtgeşmelere soragly çemeleşýär. Ewraziýa boýunça ekspert Victoria Clement'in Atlantik Geňeş Ilmi Barlygy Institutunyň web saýtyna çap eden makalasyna görä, prezident Berdimuhammedow Türkmenistany 2 palataly ulgamy döredenden soň meclis bilen birleşdiriljek halk maslahatynyň başlygy hökmüne kanun çykarjy häkimiýetiň başyna da geçip ogly Serdar Berdimuhammedowa prezidentligi miras galdyrmagy, özüniň otu tagytyň arkasyna ýurdu dolandyrmagy dowam etmegi maksat edinýändigini aýdýar. Marinin Etrap Gaz Edarasynyň işgärleri her ay gaz sarp edijilerden 23 000 manat möçürde pul ýygnap, ony edara ýolbaşçysyna tapşyrmaga mejbur edilýär. Muny berjä etmedik işgärlere işden kowulmak haýwa tatylýar. Her bir işgäre bir daýhan birleşik tapşyrylýar. Olar her ay owa aýlanyp ilatyň sarp eden gazynyň töleglerini elin ýygnaýarlar. Etrap Gaz Edarasynyň başlygy işgärlerden her ay 23 000 manat möçürde plany dolmagy talap edýär. Eger plany dolup bilmeseň düşündürüş ýazmaga mejbur edýär we işden kowaryn diýip haýwa tatýar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy Gaz Edaranyň işgärleriniň ençemesine salgylanyp 4-nji dekabrda gurrun berdi. İşgärleriň sözüne görä dilden aýdylan bu borçnamanyň dolmazlygynyň sebäpleri özleri bilen däldi. Käbir hojalyklaryň sarp eden gaz üçin töleglerini öz wagtynda töläp bilmezligi bilen baglanyşykly. Bir daýhan birleşikden her aýda onça pul ýygnap bolmaýar. Sebäbi güzerany ören garyp maşgallar bar. Olar sarp eden gazynyň tölegini öz wagtynda töläp bilmeýärler. Adamlar töläp bilmese biz nädip alaly? Başlyk adamlaryň ýagdaýyny bilse-de olary düşünmedik bolýar. Ol şu talaplary bahane edip her 6 aýda bir gezek işgärleri gowy olaryň deregine täze işgärleri alýar diýip anonim şertde maglumat beren işgärleriň biri aýtdy. Adatlyk radiosunda gurrun edilýän Etrap Gaz Edarasy barada dolu maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Bu barada agdalýan edaranyň ýolbaşçysyndan kommentari almak synanşyklary hem häzirlikçe başa barmaýar. Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow raýatlaryň durmuş ýaşaýyş derejesiniň indihas gowulanandygyny aýdyp, ilaty çärek asyrlap mutýada ýeňillikli bahadan berilen gaz, suw we elektrik togy ýaly hyzmatlary şu ýylyň 1-nji ýanwaryndan tölegletdi. Şondan bäri ýurt resmiýleri bu hyzmatlaryň tölegleriniň öz wagtynda geçirilmegine gözegçiligi güýçlendirdiler. Tölegleri öz wagtynda tölemedik ýaşaýjylaryň işiniň kadiýete geçiriljekdigi hem duýduruldy. Soňky aýlarda Adatlyk radiosu ýurduň dürli künjeginde tölegleri öz wagtynda töläp bilmedik hojalyklaryň elektrik togynyň gazynyň kesilendigi barada ençeme gezek habar berdi. Adatlyk radiosynyň Türkmenistanda habarçylary we yerli synçylaryň ençemesi ýurtda ykdysady kynçylyklaryň ýeti duýulan döwründe maşgallaryň alýan aýlyk günlüginiň güzeran aýlamaga köplenç ýetmeýändigini aýdýarlar. Şeýle dolar ilatyň gün güzeranynyň barha kynlaşýandygyny, işsiz raýatlar we zirdiwil dörüp derege ýarajak zat gözleýän adamlary hem has köp görse bolýandygyny belleýärler.
Mari vilayatynyň owy ýerlerinde topragyň şuorlamagy owa hojalygyna we ilatyň öýlerine, hususy melleklerine ýaramas täsir etirýär. Bu arada Azatlyk radiosynyň regiondaky habarçylary gurrun berýär. Mari vilayatynyň köp etraplarynyň owalary, jaýlaryň işigindäki mellek ýerleri şor basýar we zey tutup barýar. Marinyň Zarpçy daýhan birleşiginiň ýaşaýjylary şor kanallaryň, zey kanallaryň işlemeýänligini we gömülüp gidenligini hökümet tarapyndan hiç hili teredilmeýänligini aýdarlar diýip habarçymyz belliýär. Emma onuň söýlerine görä bu owanyň ýaşaýjylaryndan zey kanallary gazma üçin köp wagt bäri pul ýygnalýar. Her ýylda her gojalykdan şor we zey kanallary gazma üçin 30 manat pul ýygnalýarlar diýip habarçy owa ýaşaýjylaryna salgylanyp aýdar. Azatlyk radiosy bu ýagdaý barada Zarpçy owasynyň resmiýetleri bilen habarlaşyp bilmedi. Emma owa ýaşaýjylarynyň habarçymyz aýtmagyna görä zey suwlarynyň ýygnanyp töwerek daşa ýaýramagy hususy melleklerde topragyň şuorlamagyna, üstesine jaýlaryň binasyna çykmagyna we binýatlaryň zaýlanmagyna, opurulmagyna getirýär. Habarçylarymyzyň söýlerine görä topragy şuor basyp ýaşaýyş jaýlary zaýalamak problemasy Mari vilayatynyň beýleki etraplarynda da, hatda şäher ýerlerinde de bar. Mari vilayatynyň Wekil Bazar etrawynyň Molla Nipes şäherçesiniň ýaşaýjylary öz ýerlerini şuor we zey basyp ýatanlygyny aýdarlar diýip habarçymyz belliýär we bu problemanyň şu ýerde onlarca ýyl bäri çözülmän galýanlygyny emma soňky ýyllarda hatam agyrlaşandygyny aýdar. Her ýyl adamlar öýlerini remont edip ýadandyklaryny aýdarlar. Ýagyn günleri öýleriň aşaky gatlaryny suw alýanlygyna gabat gelse bolýar. Birinji gatda ýaşaýan adamlaryň öý goşlaryny suw alýar. Şu ýylky ýygyderli ýagynlarda adamlar öz öýlerini taşlap hosarlarynyň öýünde ýaşamaly bolupdy. Gynansak da şeýle kynçylyklar her ýyl gaýtalanýar diýip regiondaky habarçylarymyzyň biri aýdýar. Wekil Bazar etrawynyň Molla Nipes şäherçesiniň deňinden Garawun kanaly geçýär. Kanalyň golaýlygy hem suwuň töwerek daşa ýaýramagyna getirýär. Derýanyň mövsümleýin joşmagy hem Molla Nipes şäherçesiniň ýaşaýjylaryna ziýan ýetirýär. Şol burakda da habarçymyzyň aýtmagyna görä ekin meýdanlaryndaky zey suwlaryny ýygnamak üçin gurulan zey kanallaryň arastalanman galmagy esasy meseleni döredýär. Şäheriň içinden şor suwly kanal geçýär, emma suw dolup durýar we zeýläp porsaýar. Ony zey suwlaryň hiç ýere akmaýanlygy bilen düşündirse bolýar diýip habarçymyz aýdýar. Mari vilayatynyň birnäçe etrawyna baryp gaýdan habarçymyz aýratynam ýagynlardan soň ýaşaýjylaryň hatam kösenýänligini belleýär we öýlere ýygnanan suwa garşy öz güýji bilen göreşmeli bolýanlygyny gurrun berýär. Adamlar her ýagyndan soň öýleriniň içinde ýygnanan suwlary öz hasaplaryna suw soruju maşinlary çagyryp sordurmaly bolýarlar diýip habarçymyz aýdýar.